فرش التراب يضمني وهو غطاء Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taala hemmejigimize towfyk bersin Kurana, sünnete, şeriata mutabyk ýaşapda şonuň bereketine inşallah taala hem dünýede hem ahyretde hoşwagt bolmaklyk. Bidun mukaddem musulman doganym, şun öwde aýdyljak gürrüňler kän. Inälek hem birküç dagygadan Muhterem musulman doganymyz şi Akgalada hormatly Täçhumyt ahun Tana diýen bir jumgalarda, toýlarda, ýaslarda gürrüň berip bir adam. Gynansakda bi görmez ýerden, bilmez ýerden onuň munuň kefine gidip ýa hulasa haýsy bir zat sebäp bolup Jemaat Tebligiň hakynda we Ulamaýy Zahedan, Beluçistan, ol bir derejeki biz şo tada ylmy okaýdyk. We ulamaý Pakistan, Hindustan ki Hanefi mezhebe görä bolupdy bar ahim şoň içinde şeriata mutabyk ýaşap berdilerken şolaň hakynda bir nahak bir tekiz dagy mezinde gürrüň beripdir. Gynansakda kän töhmetleri şu tekiz dagyda urupdyr. We şunda bary biziň elimize getirip berdiler ki şuňa sen bir zat diýseňiz şu aýdan kepler bilen bizi öýden çykar ýaly etmäpdir şu gynansakda. Ýok ýok töhmetleri urupdyr. Asyl Bir agyz, ýagny agzyna kafir diýip almapdyr, ýöne kafiriň aýtýan zatlaryny, diýýän zatlaryny ki biziň diýmedik zatlarymyz, aýtmadyk zatlarymyz, şony bize nisbet beripdir, gaty bir günäkärçilige sebäp bolupdyr şu musulman doganymyza bir agzalalyga sebäp bolugly. Onsoň şu taýdan inşallah sizden tagazamyz şi, awal başdan şu musulman doganym hormatly Täçhumyt ahun Tanaň bir tekge dagy mende berýän gürrüňi bar. Şony gulak asyň we ondan soramda Şu Hudaýyň bendesiniň aýdan gürrüňlerini biz bölejik-bölejik şu Kurana görä, sünnete görä, Henefi mezhebiň mebnasyna görä açyklap aýdan gürrüňlerimiz bar. We bu ta bizde şu arada bir ýagşy niýet, biz hiç bir bendäň hakynda CD gurmak, hiç sohanlary edip şu forum bir gürrüň salmak-da niýetimiz ýok. Ýöne gynansak-da hemişe şuny ýalak musulman doganlarymyz özleri başlaýarlar, özleri CD ýaýratýarlar, agzalalyga sebäp bolýarlar, milletiň ahyny gürrüňe salýarlar. Şeýle bir sebäp bolýar biziň öz oglan-uşagymyz biziň öz hakymyzda şek etýärler. Kenälekem däde, şoňa sen näme jogap bermeýärsiň? O bizem mejbur bolup şeýle bir adamlara jogap bermeli bolýar. Menem şundan üçin aýtýan ki, umuman siz CD urýarsyňyz, yhtilaf döretýärsiňiz, tagsyrylaryň abraýyny alýarsyňyz. Ýok musulman dogan, biz şu wagt hem näme CD ursak, şunuň sebäbi öňçä şu hunýalak Hudaýyň bendeleriniň özleri. Toýda, ýasda, mesjidi, iftitahiýe mesjitde, Ha, aýtda, şoňa mezeş ijtimalarda, çünki gudratlary bar, tribun öz ellerinde. Halan kebin agzyndan geleni aýtýarlar. Inerekem-de muňa bir bölek jogap berme bolsa ehtiram bilen, hom ola bolýa Allama, Mufti Äzemi Türkmensähra, falany, hom biz ýalak ahun-da bolýa, mantygy-da fitnegerow, pitne döretip ýören adam. Ýaňky musulman dogan bizde beýle bir niýet ýok. Gyzabat özüňiz bilen aýdylan gürrüňlere gulak asyň we berjek jogaplarda gulak asyň biziň muny ýagşy niýetimiz bar. Allah Taala şunsy bir sebebi haýyr eýlendirsin we sebebi bir ertir kyýamat gününde bize haýyr eýlendirsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.